Dünyamız kendi etrafında saatte 1670 km hızla hareket etmektedir. Öte yandan dünyamız da güneşin etrafında dönmektedir. Bu dönüş saniyede 30 km hıza sahiptir. Günümüzdeki güncel ölçümlere göre güneşimiz Samanyolu galaksisi içinde saatte 200-220 km hızla hareket etmektedir. Bu hızla galaksi merkezi etrafındaki bir tam turunu 200-250 milyon yılda tamamlayabilmektedir. Samanyolu galaksimiz evrenin içerisinde yaklaşık olarak saniyede 600 km hızla hareket etmektedir. Dünyamız öz okunundaşından saatte 1670 km tezlik bilen hareket edýär. Belki tarapdan dünya hem güneşin daşından aylanýar. Bu aýly bolsa sekundda 30 km etýär. Häzirki wagtyň ölçülerine görä günümüz ak maýanyň gola galaktikasynda saatda 200-220 km tezlikde hareket edýär. Bu tezlik bilen galaktikamyzyň merkeziniň orbitasynda bir aýlygy 200-250 milyon ýylda tamamlap biler. Biziň ak maýanyň ýoly galaktikamyz älemiň içinde sekundda 600 km tezlik bilen hareket edýär.